Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyz haýyrly bolsun gaderli dinleýijiler. Pragadaky studiýada siz bilen men Sahra. Şuň 2014-nji ýylyň 4-nji dekabry hepdeniň penşenbe güni. Şuň kabarlar günnelik programmamyzyň esasy bölегinde. Rus prezidenti Vladimir Putin gün watary haýasyz we agressiw hereket etmekde aýplady. Bu barada taýýarlan maglumatymyzy То, что мы видим сейчас на Украине, трагедия на Юго-Востоке. Demirada gün orta demir ýolunyň açylyş dawarasynyň çäni İran, Gadak, Türkmen resmiýetleriniň gurrun eden meseleler barada taýýarlan raportymyzy مسلماً امروز یک روز تاریخی برای سه کشور خواهد بود. Demiradyk Owansanyň Türkmenistan bilen serhetleşen hamiýa veteranyny Owan howpsuzlyk güýçleri Taliban söwüşçilerine garşy operasiýalar başlatdy. Bu baradaky maglumatymyzy bu etrawyň 7 owasynyň talip jeňçileri ýa-da çekilipdir. Aşgabatda jaýlaryny hususylaşdyrmak isleýän käbir ýaşaýjylaryň emeli böwetler bilen ýüzeye ýolýandy barada bu çäräni başdan geçirýän Aşgabatly ýazyjynyň berjek görüňlerini näme üçin gaýplytaňyz beýläsi sürüpdir diýilýär. Ve beýleki maglumatlar dinläp bilersiňiz. Habarlar günnelik programmamyzyň esasy bölegine geçmeden öň günüň täzelikleri bilen tanış boluň. Rusiýanyň prezidenti Vladimir Putin gün watary haýasyz we agressiw hereket etmekde aýplap Rusiýa hiç açan daşary ýurtlaryň isleglerine boyun bolmaz diýdi. Putin bu barada halka ýüzlenmeden ýyllyk çykyşyna ýiti belläp geçdi. 4-nji dekabrda Kremlden telewiziýa arkaly gün efirde görkezdilen çykyşyna Putin ilki bilen tomoşçylara Rusiýany onuň aýtmagyna görä diňe ýetişen Birleşen Milletiň halas bolup biljegi synagdan alyp çykýandyklar üçin sag bolsun aýtdy. Putin Rusiýanyň Kremi aneksiýa edeni we günler Ukrainada ortpara separatistleri gollan sebäpli Birleşen Ştatlar we Ýewropa Birleşigi tarapyndan girdilen sanksiýalaryň ýurdy gowşatmaga gönükdirilendigini aýtdy. Emma ol bu sanksiýalaryň Rusiýany gowşatmagyň deregine ýurdyň ykdysadyýetini stimulirleýändigini öňe sürdi. Birleşen Ştatlaryň ýokary jurisi garaýagy ýaragsyz adam atyp öldüren Akýagy polisiýa ofiserini cezalandyrmadlyk barada karar çykaran soň New York şäherinde müňlerçe protestçi köçeleri çykdy. 4-nji dekabrda agla we paraha demonstrantlar käbir sewitlerde protest geçirdiler we olaryň käbirleri Brooklyn köprüsiniň töwereginde polisiýa bilen ýüzeye boldular. Birleşen Ştatlaryň käbir sevitlerine geçirilen bu protestler ýokary jüri iýul aýynda Eric Garner'i atyp öldüren polisiýa ofiseri Daniel Pantaleon'u cezalandyrmak üçin hiç ýyly makul sebäbiň ýokdugy barada karar çykarandan soň bolup geçdi. Ýokary jüriniň bu karary Amerikanyň Missouri ştatyny garaýagy ýaragsyz ýetkinjege atyp öldüren Akýagy polisiýa ofiserini cezalandyrmadlyk barada çykarylan karardan bir hepde soň ma'lum edildi. Rusiýanyň Durnuksuz Kavkaz Respublikasy Çeçenistanyň resmiýetleri regionyň paýtagty Groznyda howpsuzlyk güýçleri bilen söwüşçileriň arasynda bir näçe saat dowam eden çaknaşyklarda adyndan 9 adamyň öldürilendigini habar berýärler. 4-nji dekabrda Çeçen lideri Ramzan Kadyrow Groznyda Neşriýat öýüniň binasyny basyp alan bir näçe ýaragly adamyň öldürilendigini we binanyň od almagy netijesinde ýumrulandygyny aýtdy. Emma ol ören güýçli yaraglanan şol sandy granatomyotly ýaragly adamlar henise mektepde bukylýandygyny sözüniň üstüne goşdy. Wakanyň bolan mahaly goý tüsü Neşriýat öýüniň üstünden asmana götürildi we şäherde awtomat ýaraglaryň oklary we güýçli partlamalaryň döreden sarsyny duýuldy. Bu waka soňky ýyllarda Groznyda bolan ýowuzlyklaryň iň yaramazydyr. Düýbi Birleşen Ştatlarda ýerleşen synçy topar bütün dünýäde internet azatlygy 4 ýyl bäri ýaramazlaşmagyny dowam etdirýär diýär. Freedom House guramasynyň 4-nji dekabrda ýaýradan raportynda internet azatlygynyň Russiýada, Ukrainada we Türkiýede düýpli ýaramazlaşýandygy bellenýär. Internet azatlygy 2014 adly raportda Iran, Siriýa we Hytaý bütün dünýäde umumy internet azatlygynyň iň yaramaz depelenýän ýurtlar diýilip nytalýar. 2013-nji ýylyň maý aýy bilen 2014-nji ýylyň maý aýy aralygyny öz içine alýan raportda 65 ýurtdaky internetiň derejesine we digital media azatlygyna baha berilýär. Rusiýa 30-njy noýabrda Moldowada geçirilen parlament saýlawlarynyň taýýarlyk kampaniýalary döwründe güýçli bozulmalaryň bolandygyny öňe sürýär. Öňkü Sowet Respublikasyna geçirilen saýlawlarda Ýewropa tarapdary
siyasi partiyalar parlamentdäki orunlaryň aglawasyny alyp ýeňi şadandylar. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň gözegçileri Moldowadaky saýlawlaryň geçirilişine gowy baha beripdiler. Emma olar Patriya ýagny Atavatan adly partiýanyň daşary ýurtlardan bir kanun maliýeleşdirilýändigini aýdylyp, onuň saýlawlara gatnaşmagyna gadagyň girdilmegini tanqid etdiler. Bu partiýa Rus işgör tarapyndan dolandyrylýar. Russiýanyň daşary işler ministrliginiň 3-nji dekabrda ýaýradan beýanatynda synçylaryň Moldowada geçirilen saýlawlaryň açaçan we demokratik häsiýete eýdigi baradaky çykaran netijesini ministrligiň sözlerine görä saýlawlaryň geçirilýän mahaly we oňa taýýarlyklar döwründe düýpli bodulmalaryň amala aşyrylmagyna ruhsat berilendigi sebäpli kölege salýar diýilýär. Hormatly dinleyijiler, siz şu taýdan käbir möhüm habarlar bilen tanış bolýaňyz. Olar taýýarlap dikkatiňizi ýetiren men Sähra. Saatlar kesmeden soň gepleşiklerimizin esasy bölümine geçýäs. Ýang hem habarlarda belläp geçişmedi ýaly Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin günwatary haýatsyz we agressiw hereket etmekde aýplap Russiýa hiç açan daşary ýurtlaryň isleglerine boyun bolmaz diýdi. Putin bu barada halka ýüzlenmeden ýyllyk çykyşyna ýetip belläp geçdi. Bu barada kärdeşim Merdan Saryfoň berjek ýeňişlik maglumatyny dinläliň. Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin günwatary haýatsyzlykda we zoňtorlukda aýplady. Putin özüniň ýyllyk çykysynda ortadan hiç açan daşary ýurtlaryň islegine boyun bolmajakdygyny nyktady. 4-nji dekabrda Kremlden güni efirde eden çykysynda Putin ilki bilen öz dinleýijilerine minnetdarlygyny bildirip, diňe kämil we jebis diýip atlandyran häsiýetlere eýe bolan halkyň Russiýanyň öňündäki duran synaglardan geçmegi wasarandygyny aýtdy. Putin Russiýanyň Krymy basyp almagy we gündogur Ukrainadaky separatistlere goldamagy sebäpli Amerikanyň we Ýewropa Birleşiginiň girden sanksiýalarynyň ýurdy gowşatmagy gönükdirilendigini, emma munyň tersine sanksiýalaryň Russiýanyň içerki ykdysadyetine itirgi berendigini öňe sürdi. Putin Krymyň Russiýa üçin däwe laýyk gymmatlygy alamatlandyrýandygyny belläp, Moskwanyň bu sebit wagtynda edil ýewreýleriň we musulmanlaryň Ýerusalime garaýşlary ýaly temilleşjekdigini aýtdy. Munyň bilen ol Kremliň bu ýeri indi hiç açan Ukraina ýyzyna gaýdyp bermejekdigini duýdurdy. Ol Ukrainanyň gündogur sebitlerinde bolup geçen tragik diýip atlandyran wakalarynyň diňe Russiýanyň alyp baran siýasatynyň rastlygyny, ýagny dogurdygyny görkezýändigini aýtdy. То, что мы видим сейчас на Украине, трагедия на Юго-Востоке полностью подтверждает правильность нашей позиции. Ýatladyp geçsek, gündogur Ukrainada ortatpara separatistler bilen hökümet güýçleriniň arasyndaky çaknaşyklarda häzir çelini 4300-den hem köpräk adam öldü. Kiyev we NATO Moskwanyň separatistleri ulumetswerde harby himayet berýändigini aýdarlar. Putin öz çykysynda Russiýanyň daş töweregine ýurdun kastyna çykan düşmanlaryň gursap alýandygyny ýaňdyrýan bellikleri hem etdi. Ol günwatary hüjüm edip 1990-njy ýyldan bäri Russiýany edil Ýugoslawiýa ýaly bölmek urunda tagalla edilendigini, emma olaryň edil Hitler ýaly sowsuzlyga uçrandygyny aýtdy. Putin Amerikanyň NATO bilen birlikde Ýewropada raketa hüjümlerinden goranyş ulgamlaryny ornaşdyrýandygyny hem tanqidlady. Ol Russiýany gorkuzjak bolmagyň manysynyň ýokdugyny hem sözüniň üstüne goşdy. Özüniň bady howa sözlerine garamazdan Putin günwatar bilen arany dol kesmek islemeýändigini hem ýaňdatdy. Ol Russiýanyň özüni daşarky dünýäden izolirlemek islemeýändigini, şeýle-de Ýewropa we Amerika bilen hem gowy gatnaşyklary isleýändigini aýtdy. Putin öz çykyş edýän her bir metbuat ýygnagynda ýa-da halka ýüzlenmesinde özüni zor, mäkem bir ýolbasy edip görkezmäge çalışýar. Kärdeşim Merdanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Habarlar günlük programmamyzda Türkmenistana değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. 3-nji dekabrda Türkmenistanda Eýranyň, Gazagystanyň we Türkmenistanyň prezidentleriniň gatnaşmagyna açylan täze demir ýoluny 3 ýurdun liderleri özara ynamyň we dostlugyň simwolu diýip häsiýetlendirdiler. Bu dawaranyň çäňine gürrüň edilen meseleler barada kärdeşim Muhammed Tahir ýörite maglumat taýýarlady.
Uzunlygy 900 kilometre golay bolan Qazaqstan, Türkmenistan, İran demir yol ulgamy düň bu ýurtlaryň baş tutanlarynyň gatnaşmagynda Türkmen-İran serhedinde dabaraly ýagdaýda açyldy. Bu dabarada Eden we Altınasır telewiziýasynda görkezlen çykyşynda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow gürüngi diýen proýekte 2007-nji ýylda gol goýulanlygyny ýatladyp şeýlediydi. Çalışırımlı TV'ye ve hava şeklinde qaramazdan Türkmen demiryolçuları bereket demiryol beketinden başlap Qızılqaya'nın üstünden Qazaqstan bilen döwlet serhedine şeýlerini 500 kilometr ýol bir gysga döwrüň üçin hem gurmagy başardylar. Şuň bolsa bir demiryoluň gündörtü şahan ýagny bereket şäherinden Türkmenistan bilen İran'ın serhedine yerleşen etrafının Amerika'nın şenem bölüğüne işem giyerdi yani. Deyip Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow aýtdy. Dabara düň geçirildi. Oňa Qazaqstanyň prezidenti Nursultan Nazarbayew, Türkmenistanň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow, Iranyň prezidenti Hasan Ruhani we regionyň käbir ýurtlarynyň demir ýol ministerleri gatnaşdylar. Türkmenistanň prezidenti Berdimuhammedow bu proýektiň ýurdy transport geçelgesine urmak ugurundaky tagallalaryň çäginde ädilen ilkinji adymdygyny aýdyp gelejekdäki planlar hakda hem durup geçdi. Gurruna gelecekte Balçyk ve Demirgazyk Ýewropa ýurtlaryna çykmak arkaly Gara deňiziň Sewit hemde Zakawkaziýa bilen birlikde Merkezi Aziýany Hazar deňiziniň Sewitindäki döwletler hem birleşdirýän täze bir geooktisady hem giňişiniň binýasyny tutmak barady barýar. Bir taslama gelecekte demir ýoly Günorta we Gündöwer ugurlaryna uly hem üçünçülük ulgamlaryň hem birleşdirme hem gözeginde tutýar. Diýip Berdimuhammedow sözüniň üstüne goşdy. Dabarada çykyş eden beýleki ýolbaşçylardan Iranyň prezidenti Hasan Ruhani bugüne taryhy bir gün diýip atlandyryp onun regionda söwda satygyň artmagynda uly rol oýnajakdygyny aýtdy. مسلماً امروز یک روز تاریخی برای سه کشور خواهد بود. Bugüne 3 ýurt üçin hem taryhy bir gün diýip hasap edýär. Bu demir ýoluň açylmagy geçmiş bilen deňeşdirilende halklarymyzyň bir-birine üren ýakyndygyny aýan etdi. Meniň bu proýektiň 3 ýurdyň halklarynyň bähbidine, söwdegerlerimiziň bähbidine boljagyna hiç hili şübhem ýok diýip Iranyň prezidenti Hasan Ruhani eden çykyşynda aýtdy. بازرگانان سه کشور و همه سه ملت و سایر ملت ها خواهد بود. Qazaqstanyň prezidenti hem öz çykyşynda bu proýektiň agzalýan ýurtlaryň arasynda söwda satygyň artmagyna mümkinçilik döretjekdigini nokdady. Mundan ozal Qazaqstanyň prezidentlik aparaty tarapyndan ýeredilen beýanatda bu demir ýol arkaly 3 ýurdyň arasynda amala açyljak ýük gatnawynyň gelecek ýyl 10 milyon tonna ýetjekdigi aýdylýar. Bu san häzirki wagtda 3 milyon tonna barabardyr. Düňkü geçirilen dabarada proýekti tanatmak maksady bilen taýýarlanan videoda bu proýekt arkaly Hytaýyň Liangyuangang şähri bilen Iranyň Benderabad portynyň arasyndaky gatnaw ýolunyň wagtynyň 22 günden 13 güne çelli gysgaldyljakdygy ma'lum edilýär. Ýatladyp geçsek Türkmenistanyň üstünden geçýän we Qazaqstan bilen Irany birikdirýän bu demir ýol proýektiniň 85 kilometri Iranyň 700 kilometri Türkmenistanyň 140 kilometr töweregi de Qazaqstanyň territoriýasynyň geçýär. Proýekt Qazaqstanyň Mangyşlyk welaýatyndaky özen sebitinden başlap Qazaq Türkmen serhedindäki bulaşak otly geçelgesiniň üstü bilen Türkmenistanyň Qızılqaya, Bereket şäherlerinden geçip İran Türkmenistan serhedinde ýerleşýän etrek otly geçelgesi arkaly Iranyň Gülistan welaýatyna barýar. Häzirlikçe diňe ýük gatnawy gözüňde tutulýan bu demir ýol arkaly gelecekde ýolagçylary hem hyzmat ediljekdigi aýdylýar. Emma açylyş dabarasynyň geçirilendigine garamazdan otly gatnawynyň haçan başlajagy barada häzirlikçe takyk maglumat berilenok. Kardeşim Muhammed Tahir'in taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, bu barada öz garaşlaryňyzy, bellikleriniňizi biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň medpuat email belgisi gmail.com email adresimde hatur edin. Demirgazyk Owganstanyň Türkmenistan bilen serhetleşen Hamya we etrawyna Owgan howpsuzlyk güýçleri Taliban söwüşçilerine garşy operasiýalary başlatdylar. Demirgazyk Owganstanda Taliban söwüşçileriniň barha ýygjamlaşýany baradaky maglumatlar peýda bolýan mahaly Hamya etrawynyň dürli regionlarynda Owgan polisiýasynyň serhetçileriniň we Owgan harbylarynyň ýerleşdirilip başlanany habar berilýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň Kaula habarçysy Şamerdan Gulumradynyň berjek giňişräk maglumatyny dinläýäliň. Demirgazyk Awganistanyň Jowzjan welaýatynyň
Hamiyap etrafında Talip yaraglarına karşı harbi operasiya başlandı. Hamiyap etrafında Afgan güýçleri Talip jengçilerine karşı öz görüşini devam ettirýär. Jowzjan welaýatynyň polisiýa idarasynyň ma'lum etmegine görä, Hamiyap etrafına baryan yollarda we bu etrafyň käbir köçelerinde Talip militanlary partlaýjy madda yerleşdiripdir. Hamiyapyň kaýeri minalardan arasylanypdyr. Bu etrafyň 7 obasynyň Talip jengçileri ýa-da çekilipdir. Afgan güýçleri gysyş görkese Talip yaraglarynyň Türkmenistana tarap gaçyp geçýändigini Jowzjan welaýatynyň polisiýa idarasynyň başlygy Fakir Muhammed Jowzjany Azatlyk radiosuna aýtdy. Talip jengçileriniň uşur zekat diýip halkdan pul toplap alýandygyny ol ma'lum etdi. Talip yaraglaryny Hamiyapdan gowy çykarmak üçin alada edilýändigini Jowzjany aýdýar. Hamiyap bilen Türkmenistan'da orta jazira var, şu jazira edipdir. Zakatxana ular her ýerde siyasat kılıp olup ýürdi. Hamiyap etrafy 18 qarya, ýagny 18 arçylykdan ibaratdyr. Hamiyapyň 7 obasyna Talibana garşy göreş alyp barýan Erbeki atly yerli yaragıl topar kontrollyk edýär. Galan 11 obada Talip jengçileriniň hereket edýändigini yerli ýaşaýjylar habar berýär. Talip jengçileriniň Asuda ilatyň öýünde fena alýandygyny Jowzjan welaýatynyň howpsuzlyk goragy idarasynyň sözçüsi Abdulmenan Roupi aýdýar. Halk öz gorkunjundan Talibana nan çörek hemen başpena berýär. Hamiyapda hem Talip yaraglary azkem bar. Afgan güýçleri häzir Hamiyapda Talibana garşy operasiýa geçirýär. Mardum göy beredi, mardum korkuşdan ularga nonan beredi tahlaýjam. Hamiyap Talip köpür berdi. Talip jengçileriniň Türkmenistana gaçyp geçýändigini Roupi hem aýtdy. Türkmen serhetçiler hem Talip yaraglarynyň öňüni almak üçin çäre görýär. Talip jengçileri yerli ustalaryň elde ýatan gämesi arkaly Amy derýanyň ortasynda ýerleşen ada geçýär. Bu ýagdaýyň öňüne geçmek boýunça da biz tagalla edýäris diýip Jowzjan welaýatynyň howpsuzlyk goragy idarasynyň sözçüsi aýdýar. Bale otary asarky kema we kişiler gaçyp jangary Türkmenistanga otary wakaty bar otary sahawaty. Hamiyap etrafında Talibana karşı görüş alyp barýan Türkmen yaraglarynyň başlygy Gappar komanderiň aýdysyça yerli il ýaşullary Talip jengçilerini gowy çykarmak boýunça olar bilen hyzmatdaşlyk edýär. 7 oba Talip jengçilerinden arasylanypdyr. Talip yaraglarynyň Türkmenistan araçakda ýerleşen Tokoylyga gaçyp geçen bolmanyň ahmaldygyny Gappar komander aýtdy. Ýaşullar bilen ýetilen oturtuluk birden tamamlap Türkmenistan merdinden halwanlar gepleşigi taýlap azatlygy ýetiren Şaýmardan Gulumrady. Şu ýylyň oktyabr aýynda döwletiň jaý fondundaky ýaşaýyş jaýlary hususlaşdyrmak işi başlapdy. Emma ýurtdan gelip goşan maglumatlarda bu prosesiň ýoly goýlandygyna garamadan ýaşaýjylaryň gerekli resminamalary degişli resmiýlere tapşyrmak meselesine we käbir resmiýler tarapyndan döredilýän emeli kynçylyklar sebäpli bu işiň henisem öňe gitmeýändigi aýdylýar. Biz bu mesele barada bu prosesi başdan geçiren Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen bir salmyň söhbetdeş bolduk. Häzir şol söhbetdeşligimizi etýäs. Amanmurat ağa, siz mundan bir aýa golay wagt öň jaýyňyzda hususlaşdyrmak boýunça resminamaları ýygnap başlandyňyzy, hatda resminamalaryňyzy tapşyrandyňyz barada gürrüň beripdiňiz. Edil häzirki wagt jaýlary hususlaşdyrmak prosesi nähil tapyrda, ýagny haýsy tapyrda barýar? Bundan bir aydan gowrak boldy, dogrudan men jaý hususlaşdyrmak boýunça öý upravleniýasyny berilen düşünürşe görä ähli guwanamalary, resminamalary toplap şäheriň jaýlary tehnik taýdan haýawaş bürosyna tapşyrdym. Olaryň 20 gün çemesi wagtdan habar tutmalydylar. Bar habar tutdum, biz sizden resminamalary, dokumentleri ýalňyş kabul edipdir. Siz olary bilen ýaşaýyş problemine, ýagny doğum problemiýa arda bilen ýüz tutun, şolaryň siziň ardaňyň gatlaryny özgelen netijelerini goşup täze resminama bererler, ondan resminamalar täzeden tapşyryň diýdiler. Şol diýişýär edilen mundan ýarym aý çemesi wagt bolalım doğum problemiýa, ýagny öý problemiýasyna yürüýte arda ýazdım diňenden men goňşy bolamlarym, tanışmyşlarym da edil şeýle ýabaýa duşdylar, ardany ýazdyk, doğum problemiýanyň işgärlerine gowşurduk. Ýöne gidişlik hiç zat ýok, tersine emeli kynçylyklar döredilýär.
bir hilli zaýlar hususlaşdyrmak meselesi gün tertibinden düşüp barýany meňze tekrar. Amanrada emeli kynçylyklar diýeniňizde nämen gödüňde tutýaňyz? Ama öý upravleniýasynyň işgärleri ýanyna da kimdigine maýdan oklar, ýene de bir işgär bilen öýüňe gelýärler. Öýüňe gelip bir gerekmejek zatlary, zaý hususlaşdyrmak bilen bagly bolmadyk zatlary talap edýärler. Meselen Kafritany dron ýerinden sehel süýsüren bolsaň, olam hiç kim bir başlastaklyk süýsüren adam bolsa bardyr, ölüňe ýaşaýjylaryň aglaby köpüň şonu şäherin gaz idarasy bilen ýalaşyp şoň işgärlerine geçirdiýärler. Näme üçin gaz plitany beýläsi sürüpdir diýilýär ýa-da aşgana bilen maharhana her aýratyn otaw şoň arasynda aýna durdy. Bir pencere, kiçik bir emel pencere bolur, hiç zat bir zaýym götürjüliň kuýugyna ýene bir zatna da täsir edýän zat bilen. Ine şo pencereni aýryp näme edipsiňiz diýip, ine şundaýalyk bir umuman zaýym suweslige geçirilmek bilen bagly däl. Irfarayan şundaýaly zatlar aýdýarlar. Onunla da şol resmi naman Hasan Alpler, kuwanama Hasan Alpler diýhem. Ay habar tuturumu berersi, porno mers olup gidýärler. Şundaýalyk bir ýapa degmeýän zatlar da. Amanrada şu dom upravleniýadan ýa-da ýaşaýyş jaý dolandyryş edarasyndan gelen resmiler käbir jaýlarda ütgetmeleriň bolanlygyny aýdýan bolsalar, olar ýaşaýjylardan näme talap etýärler, näme etmeli diýärler? Meselen sırmıyer şu näme etmeliligini bilen oklar. Şol näme talap edýänliklerini özlerim düşünen oklar, düşünürüm bilen oklar. Näme sebäp? Başlaňa Amanrada näme sebäpden düşünürip bilen oklar? Mun başlaýary men gözüňe getirişimçe ýaşaýyş jaýlaryny hususlaşdyrmak baradaky kanun kabul edildi 10-njy ýylyň sonunda. Şondan soňra da ýylyň aýagyna golaýan ýaşaýyş jaýlaryny hususlaşdyrmak kanunyny goşmaça 2 sany düzgünnama kabul edildi. Şol düzgünnamalary döwlet başçylarynyň gol çekenligi kabul edildi hakynda metbuatda habar berildi. Ýöne ol düzgünnamalaryň metbuatda çap edilmedi. Hatda şol düzgünnamalarda nämeleriň gözüňde tutulýanlygyna tesbir kommentari de berilmedi. Ine belki şol düzgünnamalarda bir ýagdaýlar bardyr. Onu ýaşaýjylar zaýelere umuman bilen oklar. Hasanna öý upravleniýasynyň ýa-da dom upravleniýanyň işgärlerinden ýa-da şolar bilen bilegelen haýsydaraň işgärdi näwelladymdyň düşünürüm şol düzgünnamany okudyň diýen düzgünnama bizde de ýok. Biz edilýän talapy bir zaý edýärler, bizim şu bir zaý etmeli talapymyz sanan berýän so häzir görýän sowallarymy zaý hususlaşdyrmak bilen bagly bildirýän nägelerini bilmeýän adam ýok. Garal edil häzir kun Aşgabat şäheriniň köpetbä etrawyna zaýlary hususlaşdyrmak meselesi öz-özünden togtady. Hiç hereket ýok, hasan hereket bolsa hasan adamlara ýagdaýyny düşündirilýän belli däl. Aşabatly ýa-da Jamanmurat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, ýaşaýyş jaýlaryny hususlaşdyrmak prosesi barada öz garaşlaryňyzy, maglumatlaryňyzy bize görüň beriň. Biziň medpuat email belgisi gmail.com email adresimizde haturadyň ýa-da Moskwadaky telefon belimiz 7926 236 04 55 jaň ediň ýa-da SMS ýazyň. Hormatly dinleýijiler, ýaşaýyş jaýlary baradaky gurulmagy dowam etdirýär. Aşgabatyň ýaşaýjylarynyň käbirleri bolsa ýaşaýyş jaýlary ýykylan raýatlary döwlet tarapyndan berilýän ýaşaýyş jaýlarynyň talaba laýyk däldigini aýdýarlar. Adynyň efirde tutulmadygyny soran Aşgabatly 78 ýaşyndaky pensioner kähalatlarda jaýlary ýykylan 5 agdaly maşallary bir otowly jaýlaryň berilýändigini aýdyp öz näýileligini bildirýär. Aşgabatly pensioner bu barada Azatlyk radiosynyň Türkmenistana habarçysy Soltan Açylova verdi. Jaýlary ýykylýan adamlardan jaý almakda kanagatlandyrylmaýanlar köpmi? Şu barada näme bilýäňiz? Ay şo köp ha. Sen nämesin hawa? 5 adama bir kombat. Bir 5 adama bir kombat ýa-da ýa-da ikowly gyýdy 5 adam. Ondan Türkmen büyük fanatör. Hani ýarazak büyük fany. Näme üçin gerekçe kanagatlandyrylmaýar? Hekimlik şu meseleni ýerine ýetirenok. Korjulu problemine şehir hekimleri yerine yatırnak. Hava şehir hekimleri yatırnak. Ne için? Ay bilemok ne için. Yatağa yetişen elde. Ay elbette bulyanır. Harka yaşatır da nemesin. Hark nemesin be.
Naratan var. Sebebi bu koğda ayrı besteriye. Onun sana yaramasa sana da fotoğraf getirsin. Şu tarz zayıf paylan var. Şu koğulunlar. Bir etkilerinde koğulak birey ya. Bir etkilerinde sak deyip koğulak tura kapsın hava. Ana. Şu başka. Sol adamları koldamağa derek, düşünüşmeye derek çok yerden diyemi. Barsan hava da, ulu otur da. Onun ben yaşamda var belki tatsak paydan iptir ne tura tura da hava. O değerlik diyen zat o tayda hava. Ana bir aşağıda nohul gelmez. İkodol dedim çocuklar bir komasadi yaşatıyor. Hani ama nasıl bolum onun hava. Prezident zaylar yıkılan adamları nerazi etmeyen deyiptirden gurrunların bara. Diye o prezident diye ne nokta bu diye şamaz prezident burada diye şeyler ona yine öyle çekler etmiyordu. Görüntüden de öyle çekler etmiyor. Devletin zayıkmak siyasetine siyasi hükümde ne hilgarıyanız? Ay devlet için oluyor da bir bulunuk yani devlet o. Akşam aşağı edecek olup gerek yerlerine yıkla ayrıya da getirip zayıra talya hava başka yüktürüş kıymeti yok hava. Habarçymyz Sultan Açylwanyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Paýtaht Aşgabatyň käbir tewitlerinde Wi-Fi internet hyzmatlarynyň hödürlenip başlanany habar berilýär. Şol bir wagtyň özünde bu hyzmatdan peýdalanmak isleýän ýaşaýjylardan öz pasportlaryny görkezmekligiň talap edilýänligi aýdylýar. Bu barada Aşgabatda habarçymyz Murat Uranyň berjek maglumatyny dinläýäliň. Yurdun döwleti degişli internet provider Türkmen Telekom Wi-Fi internet hyzmatyny hödürläp başlady. Bu kärhananyň ilkinji Wi-Fi internet nokotları Ýympaş Tewda merkezinde Aşgabatyň halkara aeroportunyň ikinji terminalyna we paýtagtyň demir ýol waglaryna açyldy. Ýani ýakynda orta paýtagtyň halkara awtobus terminalyna hem Türkmen Telekomyň Wi-Fi internet hyzmaty hödürlenip başlandy. Şeýle olarak bu Aşgabat parklaryna hem Wi-Fi hyzmatyny hödürlemek planlaşdyrylýar. Häzirki wagtda agzalan ýerlerde ýöýte işleriň alınıp barlýandygyny bu kärhananyň müşterileri hyzmat edýän ofisinde habar berdiler. Emma bu Wi-Fi hyzmatyny öz kompýuteryny we beýleki enjamlaryny azarsyz gözgöni biriktirip bolmaýar. Müşteri ilki Wi-Fi hyzmaty hödürlenýän ýerdäki Türkmen Telekomyň müşterileri hyzmat edýän nokodyna baryp özüni registrasiýa etdirmeli, ýagny hasaba aldyrmaly. Wi-Fi hyzmatyna biriktirmek üçin müşteriniň ýanynda hökman pasporty bolmaly. Pasportsuz bu hyzmatdan peýdalanyp bolmaýar. Türkmen Telekomyň müşterilere hyzmat edýän nokodyna müşteriniň pasport maglumatlary alınıp, müştere ulanjy ady we parol berilýär. Müştere berilýän kwitansiýada ulanjynyň ady, parol we pasport seriýasy hemde nomer görkezilip, soňunda diňe atasynyň ady ýazylýar. Türkmen Telekomyň hödürleýän Wi-Fi hyzmaty töleýli we tezligi sekundda 2 megabitlik bu internetde 1 saat biriktirilmek üçin 5 manat we 3 saat üçin 10 manat tölemeli. Onu bir aylyk ulanmak üçin orta müşteri 300 manat tölemeli. Ýöne paýtagtyň halkara aeroportunyň halkara gatnawlar ýa-da transit wagty üçin narh bir neme tapawutlanýar. Bu ýerde Wi-Fi hyzmatynyň 1 sagaty $5. Şol bir wagtda müşterileriň käýerleri Wi-Fi hyzmatynyň signalynyň petliginden şikaýet edýärler. Paýtagtyň demir ýol wagtlaryna Wi-Fi signalynyň şol binadaky Türkmen Telekomyň müşterilere hyzmat edýän nokodundan 5-6 metr uzaklaşdyň eýän peselip başlanýandygyny Aşgabatly Ahmet Gurrun berýär. Saparmat Niýaz döwründe Türkmenistana internet ilat köpçüligini editer däldi. Ol aradan çykan soň 2007-nji ýylda Türkmen Telekomyň paýtagtda 2 sany internet kafesi açyldy. Häzir Aşgabatda 13 sany internet kafeler bar. Türkmen Telekom müşterileriň öýlerine çekilýän daýalap we ADSL internet hyzmatlaryny hem hödürleýär. Soňky bir näçe ýyllaryň dowamyna ýurtda internet aragatnaşynyň ilat köpçüligine has eliter bolup başlandygyna garamazdan ýurtda internet senzurasy hem hereket edýär. Türkmenistan barada resmi garaýşdan tapawutly maglumatlary berýän web saytlaryň köpsiniň öňü beklenýär. Habarçymyz Murat Uranyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, Aşgabatyň käbir tewitlerinde hödürlenýän Wi-Fi hyzmatlarynyň peýdalanmak isleýän daýatlardan pasportlaryny görkezmekligiň talap edilmegine siz nähili araýarsyňyz. Bu baradaky garaýşlaryňyzy biziň bilen paýlaşyň. Ýa hem belläp geçişmýäli. Biziň e-mail adresimiz metbot@gmail.com haturadyň.
Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar günneligi programmamyzy geçirip oturýar. Saatlara kesmeden soň gepleşiklerimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Gepleşigi Pragadaky studiýadan men Sehra alyp berdim. Adatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.